Huday kesin men ýaly ýazan ýok, ýazjagym ýokmy haberlerde eýsin. Gözüm nädip deýsin, okydy elim deýsin. Ýaşyna gapçygym gary seýsin. Ýaly bay, nevit dagdy bay. Döşüçü malunguma sırtı gimalay demalay. Bedena gözü kara alabay. Ba Huday bu yaman size bay. Bu zekin teviri maňa öwreden senden. Çilemem teviri öwreden sen diňinde. Öwreşdi kabiri oňa öwreden mende. Süpüräk kilini sen häzirim raperde. Şuralay Monte Carlo'ň içinde yaksam bir çilim betçilik edip bolamdan soň dogry gitmän ýoldan çykyp çepe sow çete çykyp ýatjak betçilik edip bir betçilik. Nätdiň muny fide deniňe deýýämler ertebir gün bir zat bolsa öňkü ýaly gurrun bolar. Şu taýda akylyň barsynyň bar albomyny jemleseňiz Liboy singlemyň ýanynda şolaň barsy huýňa bolar. X5 qara netad men edil qadir qara uzi eşikden men edil qadir saqqalym syran zat ady ýaşly qagy ýaktym baryňyzy edil bär sar ary ýera soto qaralar diýe underground täzeden köne garaşkyn tek birinji round 10 minutluk zapis soňra track out şulam etdik size her seteriň hakyny berjek goý köneler görsün götüňiz galya hip hopdan bir kim manat görsen dinlemäler rap ýok köpiň könesin dörsem 20 ýyllyk suňatyňy bir jat track'im bilen berse köne däl köne rap nigga öýüm kän şarokasna boz aşka vat nigga gerekde la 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 nigga hip hop'un atasy MB diýowda nigga